Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ala men ittaba'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. مهربان هداي تبارك وتعالى hemmemizin ediyen taat-ı ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başkadan hem hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Ey Müslümanlar, bir katı ağır gurrunu boyuna allık. Elbette evvel ahir Hudaý Taala tawfik bermeli. Ýöne diýjek bolýanym, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öz wagtyny kän adama görünmek nesip bolşýarlyk, irtibat baglamak nesip bolşýarlyk. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama şumatda irtibat bar. Onu her kim özü bilen Hudaý Taalaň arasynda. Ýöne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan size habar aýtjak bolsak, özüňiz bilýänlersiňiz doşanbe bilen penşenbe emeller eltilýär Peygamberimize Aleyhissalatu vesselam. Eger hayır bolsa hamitullaha taala ummetin tek tek günahkar ya pasyklyga repti ýok, alim ya garaçylyga repti ýok. Çofanna bolsun, fark etmeýär, padişah da bolsun. Ummet hesap bolandan soňra iman kelemeni aýdyp din islamy kabul etse, gerçen dine paýbendisi sıfırda bolsa, İmanı var olsa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı eltiliye bir evnen ucuyalacak sokapta olsa, evnen ucuyallı günah olsa. Her düşenme bilen penşenme emeller eltiliye dedik. Peygamberin yaşı tamam olup kanı tebdil olayı Müslümanlar. Bir 3 tane olakon günah sebepli. Şu 3 tane günahın biri sihr o cadu. Fakat Türkmen seher aşına giredana. İnsan rahat yaşayabilen akiye Müslümanlar. Gülüp yaşamak gitti. Feşar iktisadin özü olacak. Kaptarlar mınyalak olakon gurrunlar. Oham muşkelinin izinne gidiyor. Adam bir azıcık kelle sağıranla kelle derman atacak bolşiyal. Bir sürü muşkelatı mavarayı bir görünmeyen olan yerlerden mozahim tafılıyor. O mozahimde necire ayırmaklığını bilmeyeni gidiyor bir naehl adamlan yana. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ve Hulefai Raşidin ve Eyyemme-i Erba'a, ondan sonra da biz Hazreti Şah Nakşibend Şeyh Bahaddin Kuddüs'ü sirruhun eşqi bilen Hudaý Taala geçecek diye bir yakalar silikcekler Müslüman doğarlar. Ahun olmaklık sellege yakamda emam olmadan çürüyüm değil. İnsanları diriltmeden çürüyüm. Men özüm ey Müslümanlar şu gurrunları bir taraftan begenýän näme kıyamatda mesuliyetim sawyan şu gurrunlardan. Eger men aýtmasam, diýmesek, İslam ýerine düşmesek ey Müslüman dogurlar, işdi içken men naglap duranym görersiňiz kıyamatda. Wezifeyi şer'i bilip, kän ýerlerde Müslümanlar kutahisi bolup, kutahisi sebepli kän ýerde şekest diýensiň bir gurrunlar agzajak bolýar ey Müslümanlar. Awwal bilmeli, ýeriň gözüne fakat insan ýaşanak. Cıllarda yaşaya, hayvanla yaşaya. İnsan birbirine riayet etmelem, hava riayet etmeli. Şuna insanla hemmemiz camide yaşapbez. Bir ummet bolup yaşapbez. İnsanların arasında kanun ma bolşýarlyk, başka da jildiň arasında da kanun ma. Men insanlar bilen bir tor berhord etmeli. Eger berhord edibilmesem, maşinini dewiversem, zat ediversem, ya mehabbet ediversem ya başka gurrunlar bolsa insan wakynöş kökölşýarlyk
Hudaý Taala ýeriň ýüzüne jinni ýaradypdyr. Men insanlara raýat etmeli bolşum ýalak. Hakyllyca ýaşaýyşym ýalak, pukara bolup ýaşaýyşym ýalak. Biz aleme jinnen habarymyz bolsun. İnsan ýeriň ýüzüne mehman bolany tagriban 8000 ýyl. Emma Hazrat Adem aleyhissalamdan önce fakat jin diýen mahluk, jinnen önce kan mahluk geçipdir. Olan gurruny patazy däl aýdylmaklygy. Fakat jinnin özü 50.000 ýyl ýeriň ýüzüne hukm edipdir. Hazrat Adem aleyhissalamdan mer 8000 ýyl, 58.000 ýyl bar ýeriň ýüzüne galamrawsy we hukumeti we. Ve Hudaý Taala da bir sürü zatlar sebepli olarda mükellef edipdir, bizde mükellef edipdir. Bizde teklifde kıyamatda sual cevap ba, olarda da sual cevap ba. Birentek jeleselemiz fakat wagız bolýar, birenteklemiz ders bolardy. Deslamyna bir ders aýdar. Ahyrynda wagzymyz ba. Dersi näme? Şu mahal sehr o jadu diýip bir olakon gurrunma. O taraftan qomalak atmak, bir müşkile ijtimai ya iktisadi gire diye qomalak atya. Ya kefbini ya aynadan gözlemek, ya şoňa meňdeş bir aslu asasy ýok zatlaň üstünde. Bar üstünden kök düşýände bolsa tarafyň öz tizliginden kesen agzyňdan bir sürü ettilaat çekýär. Ýok, o ettilaat çekenak men keplemäkem maňa aýtýar diýse, oň bir nowkerçiligi bar. Bir özünden bir başga bir şeytanlara nowker bolup, şu nowkerleň de olary ettilaat berýär. Malumat berýär, perentin çykarýar bir sürü meseleler. Alhasil insanyň zindegisi olar ýalyk bir gyby zatdan hal bolmaýar. Ýöne şunaý deýin, jin insanyň zindegisine dehalet edebilýär. Hudaý Taala şey dipdir, insan jini görmeýär, emma jillar insany görýär. Jillar insanyň zindegisine girende kan müşkilatlar başymal gözden, bizim jamiamizde bir bariz görünüp duran müşkiller, gav sandugyna pul goýýar, erti namaza turanda pul ýok gav sandukda. Goful özde, hiç kimde açmandyr. Ya öz zenanasyna, Türkmen Sahrada bir zenanalar ýaşap belli Huda derdiň içinde. Şu zenanalar gün ýaşdy inni otaq hababap adamsy bilen istirahat etjek. Adamsy ya zenanasy gurrun berýär, biz otaq haba uranly bir qaradatdy otaq haba urýar. Zenanasyna tajawuz etýär adamsynyň mugabelinde. Zenanasy keplep bilmeýär, ne gözüne görnüpdi. Adamsy keplep bilene qul, heykel wa onday musulmanlar. Bir sadece namaz araza şair İslam'dır. Ýöne gowwet imany gawy bolmansaň näme etjegini bilenek. Özü bir biýabraylyk. Kim aýtmaz şonay musulmanlar? Men derdim şo bolsa, men zenanamy bir jin gelip şeýle eýe bolupdyr, tajawuz etýär diýip, kime barıp ýüz aýtmaz şonay musulmanlar? Bu matky bahylçylyk zaman. Gülüşjekler, o zenanan meskhara etjekler. Kim kimden şini maglýar, göz ýaş dökýär musulmanlar. Tasarrufatlar, hatta tükanyň öwüne müşteri gelende serfe nazar etdirbilýär. Buda garnaş boljak bolup hastagany gidende, şu hastaganyny pozdurup bilýär. İki tarafa işliýär üstünde sorat ba. Edil cemaatlar sorat ba jynna. Şu mahallyk men bir zady diýsem, meşrikde gidip berem bolsa men ýanyma bir lahzada hazır bolup bilýär. Hudaý Taala olaň ihtiýar beripdir. Jabeja bolmak intiqal makan beripdir. Maşin bilen gaçyp bolmayan mahluk. Oham diýjek bolýanym, iki däne guda garnaşyň arasynda kepliýär, hatta ýürege girýär. Dini İslamyň aýdýan zady, jin bedeni de giri bilýär, tasarrufaty dahili de bolup bilýär. Adamyň gaharyny getirýär, gorkuzýar, bidirek ýagdaýlar. Ýaşaňa meňdeş kan täsirler, hanawada mehabbete aýyrýar. Eltihap getirýär, stres getirýär, ýürek kawlykma getirýär. Hatta bir şahsiýetler wady jamiada ben dohada jin eýelenip ýüregine hawsala salýar, stres salýar. Näme etsem bilmän kellesini diýwara urýar gije saat 2-de 3-de. Näme öz derdi güýçli. Ýagzy güýçli musulman dogarlar. Ondan sonra da hotkoşy edýär. Ey musulmanlar, bir jawan oglanlar ýaşaýardy biziň öz şährestanymyzda. Ine dogma loqt gederdi xiyabanna. Näme diýip eýelenipdir? Özünden güýçlüğini görenak. Kur'an üstüne baranak.
Kur'an üstüne vardı. Neresecik öz haline gelenle o cın kaçıp gidenle eymaş o tak yortmana durdu. Tasarrufatlar hevre evdedir ey Müslümanlar. Mali taraftan, cani taraftan, hatta selameti taraftan muzmen dertlere girettirip biliye. Şu tasarrufatlar bilen biz bir hanevadalar gördük. Ben de Huda özümüzde mehabbetimiz ve iradetimiz ve dersi ve idiyas. İnşallah olarda kıyın görmer. Eşteni bilen çon adı belli değil. Bir zenanalar var 15 yıl ver, 20 yıl veri saçını bir zat kesiye. Könök kesiliye Müslüman. Öýün hanewadasy suwa düşmäne baranla hammamda rahtaviz we eymaş kıstırılýan. Şonu eymaşlar zınk göberýär beýlek. Näzire sen suwa düşjek şu hammamda. Bir hanewadalar we çağasyn bodam çenk gurulýar. Dokma dokuýar garyp goňşukdan çyrym. Dokmasy 2 barmak galanna bir gaş galanna dokmasyny kesýär. Iýje bir zat. Goýullaryny ýüzýär. Mallar da bakçalýar. Dert taşlay Müslümanlar. Şu bar men Afrikadaky Müslümanlaryň gurrugyny aýdamak. Ya Çin'däki Müslümanlar şeýlemiş. Türkmen sehradaky dertleşler. Janyň tasarrufaty insanyň zindigisine bir çeri zatlar bilen girýär. Gowgulak asyň. Janyň tasarrufaty, muzahimeti insanyň zindigisine bir siri ähdaflar bilen girýär. Deslapkysyna messe şeytan diýerler. Jyn kakmak diýerler. Jynyň elle görmekligi diýerler. Messe şeytan diýip näme diýerler? Messip kakmak diýe elle görmek. Şumal men elimden şey diýip tutsalar şoňa maňa mess diýerler. O zatlar biljek bolsak ey musulmanlar bilen galyň şu gurrunlary. Jynyň ýaşaýan ýerleri ýaryklar, deşikler, çukurlar, hiller. Yarık diýenim gözden şu geyimim görýäňizmi? Şu geyimiň ştatsa yarykdyr. Gaýan gatdarla yarykdyr. Näme fark edýär, näme netije alýan? Bir mugada men şu haýaty ýetjek bolsam bismillah diýip başlamaly. Şular ýaly ýerde bolýar. Haýat dogolly. Yarık bolsun, deşik bolsun. Şoňa garynçaň dermany sepjek bolýar. Ya bir zat etýär, ya gadymda sadalyk bolup hine dada peşe edilýänmiş. Peygamberimiz etmäň diýipdir. O taýda jyn ýaşaýar. Yaryklar zatlar, ya gawaklar, ya bagyň tenesini çapjak bolýan. Yarygy ba, paltany gönşoňa koklýar, basym neme dermi gadyp. O taýda jyn ýaşaýar. Bismillah diýmeli şo taýda. Bir ýollarynyň biri şo. Yeni bir yollar girýäni, dehalet etýäni Kızgın Suw diýip gadymda eşderdiňiz. Kızgın Suw eýne biziň şumat memleketde ýaşaýyşymyz ýaly 8 milliard insan ýaşapy. Gaýgysyz aýdyň 100 milliard jyn ýaşap berýäriň gözünde. Biziň 10 barabar, belki 100 barabar, wallahu alam bulan sanyny amar berlide şaýat biziň 1000 baraberimiz bolsun. Ýöne mudam insanyň zindigisinde jynba sefeňde oň üstüne düşýär gyn barýar. Ondan üçin gaýnan suw sepmäkäňiz bismillah diýin diýipdir. Ýeke odal şira agdarýan çaý artypdyr. Şira aşpazhanada singiňe agdarýan bismillah diýmel. O lüýlelerde jyn ýaşaýar. Hammama girjek bolanda auzu billahi mineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Asli dogaska Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi wal khaba'is. Ya Rabbim urqojylardan, erkekçilerden sana pena talep etýän diýmeli. Hammamda da Kızgın Suw defäňden goýanly aýaň etegine imkany jyn bolmak ba. Ya bir ýerden bökjek bolanda. Bir ýerde bökjek bolanda adam nerdewanyny 2 pelle 3 pelle galanyny bökäýär. Bir ýerlik bökjek bolanda bismillah diýmeli. İmkany we bir jyn istirahat etip ýatan bolup üzüne böktüň diýipdir. Maşin, masa çekýän dogan, gum çekýän dogan, tahliýe bar etjek bolýan. Bismillah diýip tahliýe etmeli. Şaýy şu taýda bir istirahat edip duran zat bardyr. Muny men niýemek sefheden sefhe geçirilip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam we ashab-ı kiramyň towsiýelary. Ýöne adam dünýä miqadiyada hemme zat ya bir tawuk bellecek bolýan, bir daş bellecek bolýan. Bismillah diýmeli. İmkany we bir zat demesin. Ya insanyň öýünde ýaşaýan bir jynma
elbette takwa adam bolsa yaşamaya, atdi insanların zindigisinde badi. Ona amer diýerler. İnsan bilen bile yaşaya. Yöne eziyet görse eziyet de beriye. Emma bir zınma peygamberlerde da ba. Ona qarin diýerler. Hudaý Taala insany günah bilen sogap bilen azmaýyş etdi. O hem günah buyurup duran bir zınma her kimde de ba. Yaradylanny ürüýti özünden çyrin bir zın yaradylýar. Ona qarin diýerler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, men de ýanymda ba. Yöne Hudaý Taala tawfik berdi ýanymdaky jyn musulman boldy diýipdir. Bir taraftan ferişte sogaby hewaslendirýär, bir taraftan jyn günahkarçylyklary hewaslendirýär. O qarin amer, qarin hiç tat bilen işi ýok. Fakat sen günah ettirmäne hewas. Her ýerdeki forsat insanyň takwalygyna görä de waswasasyny ulaltýar. Ay bir herden beli bir azat kesip bilen adam bolsa zina da etýär. Emma belki kesip bilen ulama bolsa, ulakon ustad bolsa, teberrük adam bolsa, ona bäri başy ay uruny ýitirse zat tapmasa, hatta gal mubah zatlara çörüňeşdirýär diýe sogaby ýok zatlara. Yatmak mubah zat, tesbih sanamak sogap. Sanamanyň bilen günäsi ýok. Hatta gal şu qariynyň etýän işi takwa adamlara mubah zatlara çörüňeşdirýär, ýatyrýar, çaý içirýär, ýene bir zat etýär, täki ibadetten galar ýalak diýip şey diýýär musulmanlar. Lebas giýende, ey musulmanlar, lebas giýende şeýtýan, biýeňin giýende de şeýtýan, lebas giýende bismillah diýmelipdir. İmkany bar sen eliň aýlangda, eliň bulangda gezip beräniň birini degsinlepdir. Ýene bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň aýtýan zady: ey ummet, iza kana junhal leyli aw amsaytum. Gün ýaşyp şamak gyzarýardan, gün ýaşdy tamam bolla, hawa iny garalyp barýar. Eger şo wagtda ýeteňizde fakuffu sibyanakum. Çağalaňyz öýe alyň. Fe inne şeyatine tenteşiru hina idin. Şeytanlaň çaşýan wagty diýipdir. Ýassu olar, hawa gawgaralar, ondan sonra çağalaňy çykarsaňyz çykaraň diýipdir. Araday agdaçar wagtda üýşilmeýärmi? Hyýawanda bir sagat tapylanak. Şu memleketi İslamyň alamatlaryndandyr. Raýat edilmeli musulmanlar. Men kan gördüm diýsem, diýmän çün men reştem bir jyn okuýmak däl, ýöne ýola salýan, kömek edýän, elimden geleni edýän. Ýöne men özüme kok düşdi. Kızıl şamak, ak şamak, şolaň ikisi ýaşmaka gidip metruka ýerlerde aýlanyp, jyn eýe bolup, awary bolup gezip bererler ba. Gördük ey musulmanda oğullar. Biri Peygamberimiziň wesiýeti giýje bolanyny agzy açyk gap goýmaň diýipdir. Agzy açyk gap goýmaň diýipdir. Bir muga agzy açyk goýjakda bolsaň bismillah diýmeli. Nahar artýa, şam artýa. Şamy gelip openiň üstüne goýjak, ýa ýakçarly goýjak. Bismillahirrahmanirrahim diýip goýmaly şonu. Ýogsam şeytanla iýýär şondan ey musulmanlar. Giýje gafyny ýapdan ýatyň diýipdir. Gafyny ýafaňyzda bismillah diýip ýapyp ýatsaňyz, daşardan şeytan jyn eziyet berilmer. Ýene biri bismillah diýip iýiçmeli, çagak döwretmeli özüňde. Bismillah diýip başlasaň şeytana paý bolmaýar. O gazany iýip bilmeýär, ondan çyrim wala mabita wala aşa'a. Ay bu öýde ýaşap boljak diýip çykyp gidýär diýe. Bira sagal bilen iýmeli, çefel bilen iýsen iýem şeytan gelýär diýe. Sen bismillah diýsen de çefeliň bilen iýsen şeytan gelip tawaňdan iman odurýar diýe. Wo şunda tejrübe bilen galyň ay musulmanlar. Bir öýde şeytan jyllar iýbiçki tapsa şu öýden çykmany gyn görýär. Her hili okuýaga. Nämeden çyrim? Çon gazasy bar, tagziyesi bar. Gaza ýeňde sagalyň bilen iýmek, çefeliňden şeytan gelýär. Bismillah diýmek. Bismillah diýenden bir mo ýadyňdan çykarsaň bismillahi awwalahu wa ahira, awwal ahir bismillah diýmeli. Ýadyňa düşen wagty. Biri de nahardan galan sünkleri. Men özüm gören adam ey musulmanlar. Biziň özümiz käm zatlar tejrübe etdik. Biziň özümizde tejrübe boldy. Musafir etdik, ol gonaýdandyr. Sünk jynyň iýbiçkisi. Asli iýbiçki Peygamberimizden sorapdyrlar. Jyllar İslam'ı kabul edenden sonra ya Resulallah bize iýbiçki näme boldy diýende, onda Peygamberimiz aýdypdyr, her nahariki bismillah diýilmese we kan zatlar sanapdyr şoň bir sünk, ostahan. Sünki şamy ýeňden sonra nahar ýeňden sonra
zobaly hesap edilmeli, berilmeli, öýde durmalylar. Janyň gelmekligine sebep. Hatta şu muşemmany açyp biz bir musafir etdik. Şonda bir sünk nahardan şamdan öňünü şon oglarla bizim hem seferlerimiz şonu taqçada goýdylar. Giýjän bir wagtynda jyn muşemmany açyp sünki iýwat ýydy musulmanlar. Bizim gözümüz jyny gördük. Korkup duramadak. Ýöne size kän tejribelerden aýdypdyr. Biri de ey musulman dogallar taamyň galmaklygy. Türkmen sahrada beter ýoň meselelerden. Çay bir istekan bir liman çay içi etejigine zat galýa. Ya kullen içmeli, ýozam da ýarsyn goýmaly. Ya bir zada mesref etmeli şu galan çay. Şamyň naharýan pişteside bir näsidäne tu galýa. Ey musulman, Peygamberimiz aýdypdyr. İnsanyň şarabyndan, yani şarap diýen nuşideni, insanyň nuşidenisinden ya gazasından galan zat madam iki yine istifade etjek diýip muhafazat etmese, şonu guýjak bolsa, döwrege iwerjek bolsa, şu gawy şeytan yalamana durýar. Şeytan mesref etýär diýär şonu. Ya kamil imeli ýozam da galmal bir mykdary ike mesref bolsun ýok. Birazajyk indi tamam bolar, birazajyk bir galamda galypdyr. Hatta gal onu tawuk çiçe bermeli, bir zada mesref etmeli şeytana galmasyn. Hatta tawaň özü doga etýär diýär. Mani şeytan yalatmak diýip. Hayatda, musulmanyň hayatyna bir mozahim jyllar bar diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Hayatyňyzda ýylan görseňiz öldürmäň diýipdir. 3 defa şon kawun diýipdir. 3 defa şon kawmalaň diýipdir. Üçüncü siri gitmenden sonra bilin şu asıl yılan oham öldürün diýipdir. Bizim özümüze bir denana köktüşde hayatta bir yılan mı? Şonu tiki edip öldürttüm. Sonra dişimden jyn çıkanak meni tiki ettin. Hanawadan tiki ederin diýdi. Tehdit etdi diye. Nämeden habar bar şoň? Dini diýanetden de Peygamberimiz aýdypdyr 3 defa şon kawun diýipdir. Çöpçe dörtün. Yine burada dedin. 3 defa haykırandan sonra gitmese bilin şu asıl yılan oham öldüren deyiptir. Dinin sefarişi ahir eşek. 10 küden meylek, 10 mirden meylek hayatta aylamp vermeyen yok iş görüye. Yökezördün ulu millet yati ve cealna nevmekum subata. İnsan istirahatten çim Hudaý Taala giyeceğini koyuptur. İstirahatin bilen bolmaly yok da olsa otaktan kan aylanmaly. Hatta ola da geçmeni gyn görüye şeriyet. Giyce kendi reftamedin vakti del, etçek de olsun bismillah diýip. Biri de giyeceğin bir vaktine kıygırmaň diýipdir. Kıygırmak. Şu giyeceğin bir vaktine kıygırmaň özü, eger insandan jogap gelmese, jyllaň özü eziyet bilen jogap berýär diýär. Bir de giyeceğin bir vaktine devazebebet gaty gülmäň diýipdir. Bir jyllar var diýipdir. Bir jyllar var. Bir nefer giyeceğin bir vaktinde olan galamrowynyň çaşıyan vaktinde, aylanyan vaktinde bir neferin gaty gülenini görse şonu aglatmasa sawulmayan jyllar var diýipdir. Gülmäň diýipdir giyeceğin bir vaktinde lak edip. Bir de aglajak da bolsaňyz, giyje bolsa, giyeceğin de milletin ayagyňynan wagt bolsa aglajak bolsaňyz ýuwaş aglaň. Gaty aglamaň diýipdir. Gaty aglaňda da jüngel akamda gujaklap eýle namasy bolýa saňa rahmet edip diýipdir. Kıyıgır bağlayacak da olsa ahiretten çirimiye bir musibet düşüptür. Bismillah diýsin. Ýeköjöz musafirete gitmesin. Ýeköjöz yatmasın bir otokda. Bir de musulmanlar ahenk. Biz rahat ýaşajak bolsak ahenge aýyrmaly. Hudaý Taalaň mugabelinde şeytan qasam içipdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Fe bi'izzetika la ughwiyannahum ecma'in. Ya Rabbim sen aziz izzetin mas. Sen izzetin bilen qasam etýän insanlary men ýoldan çykarar diýipdir. Hudaý Taala näme diýipdir? Men muhlis bendeleme ýolun ýok diýipdir. Ýöne bir ýol bilen, bir näçe däne ýol bilen we düşersiň diýipdir. Wastafziz. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Wastafziz men istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlik wa sharikkum fil amwali wal awladi wa'idtum wa ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Ahenk bilen insanlar cezbedip diýipdir. Her yerde ahenk aydılsa fark etmiyor. Sen özün meclise raqs bolma gerekkä. Bir yerde ahenk geçse şeytanly oyun çıkarmanydyr ya şol adama eýe bolýarly mehabbet edip. Şon olan söýýän zady. Bir de bu babetde bir uzak gurrun etmeli. Ýöne muhtasarra aýtjak bolsam, ahenk geçdiýän adamyň eradesi zayıf bolýar. Hudaý Taalaň hilkaty şo.
Şondan çyym haram edipdir ahengi. Mesela jaý saljak, iş bitirjek, toy tutjak, Kur'an hevs etjek, kazam aljak, dünýäwi ýa ohrewi işte eradan zaýyf etýär ahengdi. Şey diýýär musulmanlar. Ýene bir hemme kişiň bir sualdyr. Gije ýatamda garabasalak basýar. Şu garabasalan hakykaty ennam gurulmak zat däl. Garabasalan hakykaty jasum diýen bir jynma. Mahsus şundan çyrym. Jasum diýen bir insana bir mozahim bolmadan çyrym bir jyllar we elbetde onu Hudaý Taala insanyň özüne azmaýyş formalyna garyn ýalak goýmandyr. İnsanyň sehlen garysynyň gelýär. Jasum diýen bir jynma, oň birji däne wezifesi bar. İblisten ders alýar. İblisi ki Hazreti Adem Aleyhisselam'ı cennetten çıkardı. Kıyamete çelliğimde ölecek değil. Himme jyllar ölmel bir iblis ölmeller. İblis kıyamette ölüyor. Himme jyllar ölüpdi. Muddeti tamam bolana tevellüdü va ölmesi va. Şu iblisten ders alanna jasum bir wezife goýulypdyr. Kıyamete çelliğim. Her jinike jasum diýen at bolsa. Näme? Musulman ýatjak bolanna sırtynda durýar, ýatanna boğýar diýşon bar. Ohm on dermany näme iki zat dipdir. Bir Bismillah ayetul kursi diýip ýatyň dipdir. Bir de jasum bolsun beýleki şeytanlar bolsun. Jynyň kafirne şeytan näle. Jasum bolsun ýa beýleki şeytanlar bolsun. Sağ taraflyn ýatýan adamy hiç mewada eziýet berilmeýär. Çünki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek sağ tarafa ýatyp, mübarek sağ eline sağ ýaganyň etegine goýup şey dip ýatardy diýýär musulmanlar. Biz insana musulmany olakan dersleriniň biri. Bir qiyyn jyn eýelenýän zat baý musulmanlar. Bir nefer gelse şuňusundan gelýär. Ganimet bolsa. Messa aşyk diýerler. Olakan geriban gyýrjyllardan. Endekmente Kur'an aýtdyranyň bilen okuýanyň bilen çykýan jyndal. Şun aşyk bolup gelýär. Messa aşyk diýerler. Messa aşyky da insanyň özü sebep bolýar. Şeriýetiň towsiýelerinden taşalansaň. Messa aşyky giýretýän adamlaryň ýollary biri ey musulmanlar gije aynany gözlemeň dipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kan. Adam aynany gözleýär öz awadallygyna ýa gelşigine ýa gelşiginiň ýoklugyna. Iki ýagdaý bar. Ýa awadallygyna öz pahyrlanýar, ýokdy bolsa ay otam putasi, otam garrypdyr, bir zatdan narahat bolýar. Alhasyl şu aynadan gözleýän Hudaý Taalany zikr etmese, şu taýda eýýän bir jyn musallat bolýar diýär şoňa. Ondan için giyce gözlemeň dipdir. Gözlejekde bolsaňyz Peýgamberiň sünnetidir. Her muga aynany gözleňizde Allahumme kema hassanta halqi fahassin huluqi dipdir. Peýgamberimizin özü mübarek aynany gözlerine şey diýerdi diye. Allahumme kema hassanta halqi fahassin huluqi diýerdi diye. Aynany gözlerine. Yani näme? Jan Hudaý hemçinani ki men hilqatim gawedişin ýalak, körde, kerde, lalle, hilqatim gawedişin ýalak, men ahlagymda gawet dip doga ederdi diye. Maksat Hudaý Taalany agzamak da yine bir ýollarynyň biri ey musulman deşwik girjek bolanda doga etmel. Allahumme inni auzu bike minel hubsi vel habais. Erkek şeytandan, urkocu şeytandan Hudaýa pena. Hammamy girjek bolsaň şey diýmeli. Çün insanyň awraty loht bolýar. Awraty loht bolanna jyllar gör akamda eýem eýelenýär musulmanlar. Onun için hammama girmäken ya deşwik girmäken hatta başanmadan auzu billahi mineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim diýmeli girmäken şey oham girip gitmeli. Çef ayak bilen girmeli, sağ ayak bilen çykmaly. Ýene biri ey musulmanlar awrat açylanda raýat etmeýäs. Igna wurjak bolýan, igna wurdurjak bolýan. Awratyň açmakan auzu billahi mineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim diýip açmaly. Jyllar görýär, eýe bolýar. Ey musulman, messa aşyk sahtterin meslen biri hatta erkek adamy zenanasyndan sautýar zenanan erkek adamdan. Balyaly aşapbe. Emme başarsa men ejaze beren rahat görüň etmeli bolýan. Hemmäňiz dogan hesap etýän. Başarsa erkek adam öz zenanasynyň awrat ýerine ennamyny elle görsün, elle görtmeýär. Başarsa gazaýa hajat etsin, şehwetini bitirsin, başarmaýar. Nämeden çym eýe bolagly. Ýa aýtdym da, messa aşygyň alametlerinden zenanasyn gelip nezikiyet ýa zenat ýa tajawuz etýär diýmeýärmi? Messa aşyga giredigil şo. Bäher baş adamsyny golaylatmaýar. Bäher baş zenanadan bizar bolýar. Aňyr başyndan hesap etsek
Zenanasyna gelip tejawüz etdiýe ýa erki adama gelip bir zenana suratda bolup Hudaý saklasyn bernama bolýar. İgne wurdurjak bolanda awratyň açylanyna auzu billahi bismillah diýmel massa aşyk hatarnak terin zady musulmanlar. Biri de lebasa bezetjek bolanda. Giýje lebasa bezetjek ýa gündüz lebasyň çykarmakan auzu billahi mineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Massa aşağı giretmeýän jyldar gaçýa. Zenana dogollar giýje ýatanda zenanyň 100 aya dawan. 100 aya dawan. Şu üçüsünden başga ýer kökezmäne ejazasy ýok awrat da, o hem giýje ýatanda näzire bolýar, muň saçy açylýar. Muň dawandan şaýat aýagy bir miktar göňe gelsen rahat istirahat etýär öz öýünni. Bir näzire massa aşağı giretjekkä bolsa Ayetul Kürsi bismillahny aýtmaly. Ondan sonra sen saçyňy açyp ýatanyň bilen hiç moda müşkeli ýok. Ýani jin eýlenip bilmeýär. Biri de şeytanyň jynyň gawwerýän zady ey musulmanlar, şeytanyň jynyň gawwerýän zady kesafetidir. Dişi musulmanyň arasaja bolmaly hemişe. Saqqal mortuny saçyny arasaja saklamaly. Nezafetilce, üsü arasaja bolmaly. We batini nezafeti hususisi vardır. Ona da yetişmeli. Dırnağını kesmeli bolşy ýalyk nezafeti hususiň ma? Ona da yetişip durmaly. Şunu kutahy etsen mesaşa gadal gönejine eýlenmeklige sebepdi ey musulmanlar. Alhasyl her ýer bolsun, öý ýukjak bolsaň, bir zady boşatjak bolsaň, bir zady goýjak bolsaň, aljak bolsaň bismillah hetmen diýmeli. It bilen aks awalla gurrun geçti, bir öýde it bolsa, aks bolsa, jin gelegen bolýar, ferişte gaçagan bolýar diýdi, muňsuny durjak däl. Evvelkisi messe şeytan bolly, ikilencisi messe aşyk bolly, üçüncüsü gözlegime bolly musulmanlar. Gözlemek hak zat. Awallyk CD-lerden gurrun eşdenlersiňiz, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ölüm Hudaý Taalaň elinde. Ölüm Hudaý Taalaň elinde diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Adam ýazagly ömrü we Hudaý möhlet beripdir, şu ömrü ýazypdyr. Ýöne yazgıtdan sonra, takdirden sonra, qismetden sonra sebebi gurrun etjek bolsaň men ümmetimin köpsü gözlegime bilen dünýäden geçer diýipdir. Ba'da qaza illahi taala wa qadarihi bil ayni diýipdir hadis şerifde. Hudaý Taalaň qaza qadarydyr. İnsan bir näçe wagt ýaşap ölüp gitmeli. Ýöne men ümmetimin köpsü şu gözlemek bilen dünýäden geçer diýipdir. Ey musulman, tesadüf diýenlersiň, bir adamyň gözü şu. Saratan tuttu diyen bir adamın gözü Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, bir biňiz öldürmäň diýipdir. Maşallah barakallah diýden durun. Allah barrakta barakallah diýin diýipdir. Gözlegimeň birji däne dermany bar. O da maşallah barakallah. Ay barakallah. Bir gawzaty goýanda ay barakallah. Gawjaý görýän ay maşallah toýuna yarasyn. Şu taada bir gawsagap iş etmeli, bir doga etmeli, toýuna yarasyn maşyn motory. Ağzı bir bolsun, bir kejebäni görsen, men ogluma da nesip etsin. Şu taada bir soga etsen ýa bir doga etsen ýa bir zikri bolsa, insana musulman gafil bolmaýar, ohum gözlegmekliň öwüne geçýär musulmanlar. Ýene biri birazyn kakmak, bir de messa aşyk diýdik, bir de gözlegmek. Indi list formunda geçýär. Bir de gorkanda. Ey musulman, bir zatdan gorksaň, giýje bir ýoldan ýürüp barýan gorkýan, faqat auzu billahi aýdyň. Senin eýe bolmaklygına sebäp. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Hatta biz bir ýerlerde ýörüp barýardyk. Ey musulman, men özüm ranende bolup barýardym. Öz maşinama ýekejedim, jin menen lehzeler bar musulmanlar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Dermany faqat şu. Birentek ýerlerden barýardyk. Motorly bar ýakam gapdalymdan it bolup ýürýär, gözleňde zat ýok. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnsan bir zatdan gorkanyny auzu billahi mineşşeytanirracim. Faqat şu. Gaty sürmek bilen o dertler, derman edel. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şoň sengeri. Bir de qaharda. İnsan qahary gelende auzu billahi mineşşeytanirracim diýmese jin giriýär diýe bolýar. İnsan günah edenne we men ya'şu an zikrirrahmani nuqayyiz lahu şeytanan fehuve lehu qarin. Günah edende estağfurullah diýmeli. Täke şu günah sebeple saňa bir jin girmer ýalyk. Namazyň geçipdir, gaty narahat bolup estağfurullah diýmeli. Şu lahzada, geçen lahzany bilende. Ohum bir de şehwet. İnsan heyejany menýär, şehwete menýär. Halal şehwetde bolsa auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim hetmen diýmek lazım.
Ey musulman, düze gidiyen, peşe geçecek bolyan, awratyny açmakan Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkılyan motordan bir zat bolya, awratyny görmeli bolya. Buğdun derläpdir. Euzubillahimineşşeytanirracim diýip açmaly. Çonjanyň eýelenmeklik beter hatarnak terin zatlardyr ey musulmanlar. Bizim kutahilamızdan. Biri de seher. Seher bilen giriýär. Indi seher asli metlebe şuna gerilipdi. Pes messe şeytandan, messe aşıktan, ondan sonra gözlemeden, korkudan, gazaptan, günahdan, şehvetten insan sağlam kalsa da arasıca gezbe, mollu, arasıca gezbe, sofi, arasıca gezbe, hicapılca. Emme görýän burada eziyet bir başa gaýla diýär. Biz seher bolýar. Asli gerek yerine leýleň. Seher diýdi, awalla gurrun etdik, näjere bolýar, näme ýollar bolýar. Muhtasarra gaýsak, A'udhu billahi mineşşeytanirracim ve ennehu kana ricalun minel ins ya'uduna bi ricalin minel cinni fazaduhum rahaqa. Musulman bir siri ahdaflar sebepli jyllardan kömek alýar. Jyllar bir şerur millet. Şeytanlary, kafirlary şolardan kömek alýar. Olakon günahlar etmeklik bilen o da şuna bir kudret berýär. Eger bütün olakon günah etse özüne nokar jyn berýär, ýok ganymadrak günah etse onda gidip boldy diýär. Yalandan bir kağıt bir zat yazan bolýar. Bulan hemmesi bir adres formuny, eslisi bir jyny berýär şotak. Bir memuriýet sebepli. Hawa bilen gelibilýär. Bir siri seherleri hawa neme diýerler? Hawada paqş etýärler jyllary. Yel össe şoňa barmaly. Her yel öseni ya atyr bilen. Her moga atyr şo ýaýrasa, şo mehavvetede atyryň isi gidýänçe bolup durýar. Ya qum sepmek bilen bolýar. Haýadyna qum sepýär. Näjere nemetjek, näjere biljek. İbiçkisine goşulýar, seher edýär. İmeden çirim. Ey musulman, adamlar haýat etmeýär ha. Adamlar Hudaýdan daşarly musulmanlar. Bilen tek seherler men jamiýede görýän Abe Zemzem diýip biçirdile diýär musulmanlar. Abe Zemzem diýär haram suwna musulmanlar. Gelakamda gelip Mekke'den gelýän suwa meňde diýär. Şon gelakamda içirýär. Abe Zemzem de bolsa mutmain adam olmasa içmeň. Ya bir ýerde gömýärler. Ya dune diýerler. Bulan hemmesi birentek yerlerde bahana bolýar, jynyň özüni berýär. Emma birentek ýerde şuň özü teleke, şuň özüni olakon günah edýär. Gaw düşünüň, birentek muga porhan gabatdan bir günahsy bar. Ýöne bir yalandan bir kagyza ýazýar, o adres formuny. Indi qum bolup sepsen, atyr bolsun, ya fark edmeýär, gömmeli bolsun, dumeli bolsun, daňmaly bolsun, her näme bolsun. Bula faqat asbab-ı zahiri adres formuny. Emma käde bolýar, şuň özü olakon günah. Şu bilenni iberýär. Meselem näjere diýsene? Ey musulmanlar, ey aýallar, diniň berýän towsiýasydyr. Saçyňy, dyrnagyňy, adete mahane gidäki gany gömmeller şahatlary. Diniň aýtýan zady, saçy gömmellermi? Ýaşullar bilýändir. Ýitip giden sünnetlerden, gömülüp giden sünnetlerden. Araýşgerde gon wezife-i şer'idir. Musulmanlaryň saçyny äkitip gömmeli. Tekajyllar almalýarlar. Saçyň wesilesi bilen seher etýärler. Tırnaň wesilesi bilen seher etýärler. Bir de adete mahana aýallar, kan gömülmeli zat. Ço parçaya näwari gömülmeli, mutlak. Tekih tasarrufaty batil seherleň jaduň ýerine düşmerýärler. Ey musulmanlar, seher etýän adamlar şijre seher edip bilýär. Biri de bir nefere pul garz berýän. Şer adam bolsa, telek adam bolsa sen pul garz berýän da şon ewurlap sana pul getirýär şeýle. Bir desse pul getirýär, 10 000 tümen getirýär, 100 000 tümen getirýär. Şuna zetde seher dogalary çüflep oham jüwüňe salmaly. Şuna seher etýärler. Hatta reside banki sen düşmanyň sana bergisi bar. Sen alýan da bir zat edip. Reside banki vardır, getirýär sana berýär, guýdum diýip, şonu seher etýärler musulmanlar. Etmeýän giden zaman. Biri de ey hanawadalar, erkekler, denanalar, aks bilen seher etmek güýçilterýän sehri ki hanamanyň ýykyp, bir hanaman etýär.
gurrundan çıkmayın. Eks bilen seher ediyerler. Ayallı oğullar, erkek oğullar, eksiniz profil koyman. Ekse profil. Şun ekidip seher ediliye. Bir hanevadalar var, kamil tohum tüyücü bilen tamam oldular. 5 nefer, 6 nefer ayırlı gitti hemmesi. Sonra gördüler kabristanlı, kabrın içinde 5 tane eks çıkıptır, seher ediptirler Müslümanlar. Eks yanat hususi albümde olmalı. Cüret edip sen eksin koyyan, tehsinatın hatta galb olsun. Profil koysan, düşmanlan sen eksin aliya. Hanevadegi gırıp biliye. Eks bir zadi işleniye kökünü kıracak olan işleniye şu seherlerde. Eksini getir diye. Hatta bizim camiamiz dargadi, kadimde şu giyimi berip bolyadı, giyim ödüyatı yemmez dargab. Bir tane giyim vermeyen ben devreye. Nemeden çüreyim? Giyim bersen seher et yali. İndi vadıra mutmain adam olmasa eymaşın berip bolan ağay Müslümanlar. Hayrına. Seher et ya. İşliye üsünde Müslüman doğallı. Eymaşın hayrına verecek bolsan bille ver. Kapçanın hayrına verecek bolsan bille ver. Hatta bir hutkar her nem olsun. Senkidem şu. Bilip vermeli Müslüman doğallı. Biri de zinanı doğallara has. Cın, seher, cadu, sen hemişe namaz arası hemmiz dualan edik gediyen. Erka adam olsa şeyle. Yılon kaysen taat, ibadet, özün sengerde saklayan, zinanı saklap bilmiyor. Her ayda bir hafta adeti var. Çağası dünyagası 40 gün şugullerde seherle, saherle, cadugarle şugullerde keyif edip sen gözünde näme barnama olsa dökübiliyor. Zinanalara köplenç vaqt seherin tesir etdiğin vaqta adet vaqtlarına gelip yavuya. Ondan için adetin bollu değil mi? Bolcak bolya. Bir gün önce adam şunu tahsin etmeli. Näme? Fatiha, Ayatul Kursi, Falak, Nas, Kul huvallah şalar okuyup durmalı günne. Erti akşam tekicin yavuymar yalak. Nefas vaqtida şeyle. Bir de zenanan özü Kur'an okuyup bilmiyor adet vaqtını Bismillah diye Bismillah'ın kanayısına Müslümanlar. Yeni bir cının eğleniyen yerlerinden kalıptı vasvaslık. Sehre delgişler, vasvas adamın dermanı, ey Müslüman, günne patusunu, yorğununu, halsını yuyan adamlar var. Günne. Özü bir dert. Min birci dermanı var, innemelle. Sen haram diye, şu haram diyen zatının üstünde var, namaz okuymalı. Birci dermanı var, ulamalar şey diye, bir vat bir alim mescide geliyedi diye, öyde dehrat kılıp, yolla palçık sıçırat diye. Yankı, vasvas etdiyen cin geldi diye, sen ösün haram oldu diye. Heylem haram olsa diye, akamda palçığa dolandı, giyim bilen gir mescide girkitti diye. Sonra gelmedi diye. Behtirin yol haram olsa, şu ölün üstünde men namaz okuyacak diye. Hem senani ki peşevde vasvas var ya da, peşev geliyen mi kadiye görüya yok. Oğlum namaz okuyup da peşev geldi diye. Vah derman nasıl ben şu peşev bilen namaz okuyacak diyemeli. Şey diysen 2 gün 3 günde raf olur kollansı. Dinne günahkar olmayan. Eğer vasvaslığa giresin yuptun da 2 defa yuptursun. Hatta 2 defa yuyan 3. yuvana şu ölün üstünde namaz okuy. Palçın üstünde namaz okuy. Vasvaslığın yolun ayırman yolu Müslüman doğru. Bundan başka doğası da yok, zadı da yok. Birce tane yol var innemelle. Ey Müslümanlar, yine bir seherlen biri narahat bolýan ey Müslüman näme diýmel bolara. Hatarnaktarin seherlen biri kabrın üstünde bolýan seher. Bir neferin neslini gırjak bolanna şu ölük seher edilýär. Näzire seher edilýär diýsene. Men habarym maşy dertlerden. Hoş bahal sizin habarınız yok, men yakam tutulýar aýdylmasa. Men aýtýanyma begeniýän, ýöne baglygyna gynanýan. Ölü wa ölü. Ölüň en namyna ýazylýar. Bir seherle wa ölüň en namyny dilip sünküne ýazylýar. Bir seherle wa kefenne ýazylýar. Ey türkmenler, oýanyň, her bir adam ölüňizi ýumasyn. Hatta ölük getirilýän kefen ma, ölük sefilýän atyr wa, ölük mesref etýän sabunly galakamda seher etýärler diýe Müslümanlar. Onun üçin mutmain yerden bolmasa kefen zadyň tehiyy etmeler. Mutmain yerden bolmasa gawa adamlar bolmasa ölüýüni ýumallar. Kefenne seher ýazýarlar diýe. Memlekette in heme amçylyk ba, kan yerde ulama tafylmaýar. Bir gezip beren adamlar keyif edip ölük cesedine zat ýazýarlar. Ders almaly, ders almaýar. Hatta kefenne ýazýar. Hatta jaýlajak bolýan, gör, aýagy näjire basýar.
şona adamlar gabre girsin. Hatta şu gabrın içinde da sihir başka yerde cüsünne du. Kukurukda gaýany şeýdakymda salyp goýberýärler diýip musulmanlar. Näme şoň neslini gyrmadan çyrym. Gabr asylya hatta biren tek sihirler we ölüýüni açýarlar, ýygyna daragak gidenler, diýörküji galdyrýarlar, açyp şolaň arasynda goýýarlar. Bulardan näme hedef var diýse näme musulmanlar? Bulardan hedef bir zat. Bir yerde sihir etýärler ki şu sihiri ewurup alyp bolmaýjak ýerden. Gafsyna bir zat desse, meselem men gafi masus etýärda, men galakamda gafi masus etsem batyl boldy. Emma gabristanyň içinde näzede men şolar alyp gaýtmaly. Ölüýki dargak gidýär ki, kimiň fikrini, kimiň küýünni gaýrat edeýliň ey musulman dogallar, rahat edeýliň. Biri de sihre şemg diýerler, hatarnaktarin sihirleň biri. Hudaý saklasyn o sihirlerden. Şemi ýakýa, bir neferiň adyna porxarlar. Şu şem tökenýänçe näme hedefler bolsa şu hedef piýada bolýar. Gidip beran oglan birden hotkoşy edýär. Arassaja fikir küýünni ýok. Birden jowallar maňa edýär. Bir saatyň içinde boldy, düşünmedim näme boldy, başga biriň zenanasyny tajawuz edipdir diýär musulman. Arassaja gezip näme? Şem sihiri. İliýänçe şeytan bar ýaşaňy musulman doglar. Şon ýal muharrep täsir eken. Hudaý taala goýrysyn. Adama zat ýok. Ýöne etdiler diýýän. Porxarlaň hiç bilýän zady ýokdur. Jyllan da bilýän zady ýokdur. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bar porxarlar jyn bilen işleýär diýärse, jyllar da gaýp bilmeýär. Auzu billahi mineşşeytanirracim. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتِهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَن لَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Hazreti Süleyman peygamber jin bilen insanlara hey wara padşah bol peygamber bolan. İnsanlara peygamber emma padşahlyk insan bilen jina hemmesine. Hazreti Süleyman aleyhisselam aýyrlaryna asak daýanyp duran ýagdaýda aýrylypdyr. Bir ýyl asak daýanyp durupdyr. Peygamber bolansaň mübarek jasady dargamandyr. Bir ýylda jyllar şon görüp duran bolmaly, asak ýaplanıp durany bilmändirler. Qur'an-ı Kerimden okuyan aýatym. Bir ýyldan soňra Hudaý Taala sary garyn çykany berip, şu asan etegini ip, asan etegini ip, o ham Hazreti Süleyman aleyhisselam ýykylanyny bir ýyl soňra bilipdirler aýrylan. O ham da dipdirler. Qur'an-ı Kerimdeki "Felemma qadayna aleyhi'l mevte ma dallahum ala mevtihi illa dabbatul ardı ta'kulu min sa'atihi felemma khar tebayyenatil cin." Jyllar billi "Allau kanu ya'lamunal gayb." Biz gayb bilýän bolsak, "Ma labisu fil azabil muhin." Bir ýyl bäri eziyet çekjek gara diýdiler diýär. Bilýän zady ýokdur ey musulman. Bilse de bir siri tasarrufatlar, bir zatlar bardyr. Ya sen ýanyňda bir jyn madyr, şeytan madyr, şondan haberçini, sokançini ýetýändir, alhasyl ananmaň. Ey musulman, men özüm biderek adam. Ýöne jamiany aýtýan. Forxarlar men zenanam, siziň zenanaňyz, ya men dogonum, siziň dogonyňyz barsa, papaja bolup oturýandyr, hisat etmäni. Bir zat ýazyp goýberýändir. Aňyrdan olakan hyýanetleri var. Nowker bolup jyllara ýykylmasy var. Hatda şu öz kümmedimizde bir sahir var, bir otagy var. Belki sihir etmäne, doga almana barallaryny kagyza ýazyp berip goýberýär. Papaja bolup. Emma aňyrsynda bir otagy var, oglanlar keşf edipdir şonu. Men ýoldaşlarym, deşüýi diýe, deşüýinde tedekler otaga ýaýrapdy, Qur'any ýyrtyp ädik bilen defelýän bolmaly. Şonu musulman dogallar. Şi hyýanet ba, papaja bolup gelip oturýar, ýazýar, aňyrdaky hyýanaty var musulmanlar. O hem näme diýär? Boýarygy var diýär. O näme sof konugy var, sakkaly var diýär. Aňyrdaky hyýanatyndan biziň habarymyz ýa musulman dogallar. O hem bärdäki adam daýaw bolsa, imanyna rasih bolsa, imanyna paýbent bolsa, näme diýär? Faqat ýazyp berip goýberýär. Haset ki bärdäki adam iman paýbent bolsa, porxanyň ýanyna näme işleýär, sehriň ýanyna näme işleýär? Ýöne her näzirde bolsa o tawhillere barjak däl, faqat hasadetin erzaýsy bolýar, oňa bir zat çyzışdyrýar, bir zyny berip goýberýär. Emma gawşak bolsa, kan hyýanetler we faqat tarafyň özüne. Ey musulmanlar, näme diýmeli şulara? Bir jawallar sataşýar ey musulmanlar.
Barıptırla moşkele cenniğimiz var deyip. Onda eğer heley olmalı. Siz ikiniz birbirinizin peşavun ismelli diye. Bay aytti. Men zenanamın peşavun içtim, o da menkin içti diye Müslümanlar. Şefa, sidige darı olluk men Müslümanlar. Biz Kur'an maka. Ya eşen tezevni idirip, yılan idireller var Müslümanlar. Nedir insan bol yaşalar? Nedir Müslüman bol ya? Ey sahirler, ey Müslümanlar, ey zenanalar, ey erkek adamlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydıptır. İctenibu es-seb'al mubiqati. 7 tane helaket yani günahdan haberdar olun deyiptir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Sahabalar aydıptır. Ya Resulallah, hanımansuz günah näme? 7 tane kökün gıryan, bilin omuryan günah näme? Bize aytsan deyiptir. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydıptır. Eşşirku billah. Deslaba Hudaýyň gapdalyna şerik getirsen, bota Hudaý diýsen, sıgyra Hudaý diýsen, sıçana Hudaý diýsen deyipdir. İkilenjisi näme Müslümanlar? Es-sihr, beddoga vermek, sihr etmek, jadu etmek deyipdir. Jadu etmek iki bolýar. Fark etmeýär, porhan bolup jadu etsin, ýa Müslüman bolup hem saýasyny dargatmadan çyrym, barp murajaat etsin. Ey Müslüman, Hudaýa iki diýenden sonra ikilenji mohlek günahlardan. Adam öldürmeden günahı yokor diptir. 3-üncesi adam öldürmek, 4-üncesi reba yemek, 5-üncesi yetimin hakkını yemek. 6-üncesi kafir Müslüman vuruşu atikan Müslüman sırtına kaçık kaysa, leşkerin ruhiyetini zayıf etse şu günah. Biri de arası pek zenanalara gel akamda näme diye, arası pek zenanalar ki ruhu haber yok. El-muhsinat, el-mu'minatil gafilat, şuna gel akamda zinakar diye. Maňa zeňgur ýallaý Müslümanlar, ganagly ýallar. Öz dogonum men effetime ananak diye. Namaz, dehret, teheccudy geçmeýän zenanalar rahat şey diye. Bu mesele joda dert da Müslümanlar. Şoň ikilenjisi seher. Hazreti Mahtum Aleyşan aýtýar, hak bendese haka çapar, yaman öz pälinden tapar. Hudaýy ortaýlyň. Ýeriňizin mudiriyet edip duran Hudaý Taala bizi mudiriyet eder. Muşkilimiz hal etmäne Hudaýyň nawuz bille güýji ýokmy? Hudaýyň düşmanyna ýykylýas biz. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da seher edipdirler. Oňman ýatypdyr. Şonda Hazreti Cibrail Aleyhissalam bilen bir ferişte geldi diye. İkis gurrun ediye. Peygamberimiz de besterde oňman ýaty. Näme bolýar maňa? Oňa seher etdiler dip. Nirde? Falan guýun etegine gidip getirdiler diye. Darak başana. Şoňa akçyf edip seher edipdirler. Hazreti Cibril aleyhissalam gitýe Hudaý tarapdan 2 däne sure gelýär fakat Peygamberimiziň seherinden çyrym. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul euzu bi rabbil falaq min şerri ma halaq ve min şerri gasiqin iza waqab ve min şerri'n neffasati fil uqad ve min şerri hasidin iza hasad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas min şerri'l vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâs. Allahu ekber. Şu 2 tane sureni hediye edip getirýär. Fakat Peygamberimizin seherinden çym 11 tane aya, Peygamberimizin de 11 tane dûn bilen seher edipdirler. Şonu okuydukça dûnlar açılıp Peygamberimiz öňkü boldy diye. Ey musulman dogallar, diýjek bolýan Hudaý Taala öz ba. Ey sahirler, ey porhallar, size täsir etmer üçin siz Kur'any satdyňyz. Siz Hudaýyň kelamyny satdyňyz. Men gepim gulak açjakmysy? Ýöne bir sahira aýtýan ki musulman bolup hem saýasyna beddoga berýär. Doguruny beddoga berýär. Yaman öz pälinden tapar. Görmeli bolar ey musulmanlar, ýeriňizi Hudaýyňky. Her kime göbermeýär, bir medenna ýetirýär. Mahtumly sözlegin sen her bapdan dünýä çüýrükdir, tutturmaz diýipden. Izin ey musulmanlar. Aňyrsy gelmeýän gur boş kepden ondan bir şawlat besen ýel ýagşy. Gur keplemäýliň. Dindar boljak bolaýlyň. Hudaýdan gorkaýlyň ey musulmanlar. Adamdan gorkýas biz. Mämurdan gorkýas. Pyçak çenese şay köfimiz Hudaý Taala saýawdyk. Han Hudaý Taalaň azamaty, han Hudaý Taalaň haýbaty ey musulman dogallar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne keferû bizzikri lemma câahum ve innehu lekitabun aziz.
La ya'tihi'l batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi. Tenzilun min hakimin hamid. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. İnnellezîne keferû bizzikri lemmâ câahum. Şuna kafir bolurlar dipdir. Peygamberimiz näme diýär aleyhissalatu vesselam? Men ata kahinen aw arrafen. Porhanyň ýanyna barsa, o da gaýpdan habar berýär, sana falany doga beripdir, sana falany edipdir, fasattaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şu Kur'an-ı Kerim'e inanmaýan şol adam dipdir. Her hilli musulman hesap edasın. Maňa inen Kur'ana kafir boldy dipdir. Bizim zinanalymyz, ey musulman, nowe etmeýär diýe. Porhanlardan her obada da var. Qynansaň da diýelim, men inki teleki terin ahun. Ýöne porhan ahullardan da var, qarilardan da var, qarasılardan da var, zinanalardan da var, erk adamdan da var. Qynansaň qynanaýly. Ahullardan da porhan var. Ulamalar, muazzezler, muhteremler behjaýyny ýöne bada lewasyň suw istifade edýär. Ohan barangda da babaca, emma agyrdaky günahlar var musulmanlar. Şu Kur'an-ı Kerim fereştelerin içinde Hudaý Taala inki emin diýen fereştesinden iberýär. Didiler Hazreti Ruhul Eminni qanat yassa tutar ruye zeminni. Hazreti Cebrail asmanna evvel halqattan ta ahir halqata çelim Hazreti Cebrail aleyhissalamdan emin emanetdar fereşte ýok ey musulmanlar. Hazreti Cebrail aleyhissalam mutmain nibi beripdir. Beýleki fereştelere bermendir. Eminus semadan eminul ard. Hazreti Adem aleyhissalamdan ta kıyamete çellen peygamberler gözümün nuri, gawa adamlar ýüregimin ýagy. Ýöne Hazreti Adem aleyhissalamdan ta kıyamete çellim Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýalyk mutmain emanetdar insan ýok. Onun için Hazreti Cebrail özde Muhammed'e inmelikdir Hudaý Taala aleyhissalatu vesselam. Her gece de inmeller. Her ayda da inmeller. Her şehirde de inmeller. Mekke-i Mükerreme'de olmaly. Ondan sonra da Arazay olmaly. Ondan sonra da Kadir gecede olmaly. Hudaý Taala şonu destur beripdir. Iqra bismi rabbikellezî halak. Kur'an-ı Kerim'e musulman dogallar. Hudaýyň nameşi, Hudaýyň esemesi ey musulman dogallar. Geçen selefler, geçen musulmanlar bir 5 tane zat sebepli ömrünü töködüpdirler. Ya Kur'an'ı okuyupdyrlar, ya Kur'an'ı öwredipdirler, ya Kur'an'ı pikir edip oturardylar diye şeylemişdik ditler salıp. Ya Kur'an'ı tefsir ederdiler diye. Ondan sonra has olmasa da Kur'an'ı emel ederdiler diye. Şey edip ömür töködülmeli musulman. Şi cennetin asarı, şi Hudaýyň kefi. Meşhugasynyň esemesini hesbetmeýär. Görýär. Emma Kur'an-ı Kerim şey musulman dogallar. Öňlüm aýdar halykdan galyp, getsem dağlar daşlar bilen ýazygymy ýada salyp ýüzüm ýuwsam ýaşlar bilen ýamaqtym bolýan. Gewni misli ýadipdir. Gitsem dağlara ýüzümi ýuwsam, abi zemzem bilen ne gözümiň ýaşy bilen ýuwsam diýip hazretde maqtym bolýan şey diýen musulmanlar. Biziň zenanalarymyza näme etýärler? Biziň zenanalarymyz gewrelden analar. Siz porkalara barýaňyz. Sagaman çağan bolsun diýip o da bir suwa dem urýar. Şu suw näme musulmanlar? İt ýalak. Bir itin ýalagy bar. Şondan it ýalýar. Şonu gel akamda biziň zenanalarymyza berýär, biziň zenanalarymyza itçe sagaman çağan bolsun diýip. Hatta biziň hasut zenanalarymyz türkmen zenanalar näme diýär? Ýanyna kin ýyksa boljak. Her hilli günah razy bolýar. O barýar näme? Qara it getir, qara it gelýär. Hemmesi musulman, hemmeňiz dogonum durun. Maňa ijazat beriň derdi açaýyn. Şu qara itgel akamda zenanaň şerm gasyndan ýalýar. Ondan sonra musulman dogallar bir gapdyn içýe şu gaby şu zenany içýe şu bilen seher edilýär musulmanlar. Qara tawuk getirdiýär. Qara tawuk eltdiýär. Ondan sonra zenanaň şerm gasyndan çokdurýar, gana diýär. Ondan sonra şonu haram eldirýär şu qara tavugy, şu qara tavugyň gany bilen ýazylýar ey musulman dogallar. Ya şoňa meňdeş mehabbete harama etjekmisin? Bizim türkmen zenanalarymyz seher etjek bolany porhallara näme etýärdik? Awratyna Kur'an ýazyrýar diýmedikmi? Şu awratyna Kur'an ýazyryp otyryp gewsini sordurýar diýär ey musulmanlar. Täki sehri güýçli bolsun diýip. Ahir kısasyny aýdaýyn ey musulmanlar. Gözden şunu dehretsiz ellegert bolmaýar. Gözleseň ibadet. Şunu ollamamızdan sonra biz näme ulayly? Näme hormat edeýle musulmanlar? Şi
Ey Müslümanlar, zenana bar ya Porhana hem sayasını yıkacak diye. Hem sayasını yıkacak bolanno diye gelli men bilen naziki etdi. Bir seher veren ki hiçbir ahun açıp bilmesin diye. Yat yaşo bilen. Ondan sonra enzal edecek bolanno cami enzal edip Hudaya bağışla. Şu meni bilen Kur'an'ı diye. Ey Müslümanlar. Ey Müslümanlar. Ey Müslümanlar. Giden dönmez yolundan. Düşmez yaman pelinden. Diyanet halkilinden uçtu deyip ağların diye. Gözden burada deydeyin. Ey cevallah. Ey cevallah hadis var. Men ra'a minkum munkeren. Hadis. Men ra'a minkum munkeren. Her kim bir telekazadı görse deyiptir peygamberimiz. Fel yugayyirhu biyedihi. Eli bilen ütkössün şon tağir versin. Etmesin. Eğer başarmasa dili bilen. Bulmasa hatta agal yüreğinden narahat bolsun. Ve zalike azaful iman. İnki zayıftır iman deyiptir. Ey Müslümanlar, elimizden gelmeye. Yoksam damağın salacak. Hatta agal işin narahatlığımıza bir göz yaşa değil ey Müslümanlar. Ya Resulallah bizden kabul et. Biz elimiz gücümüz yetmeye onları öldürmeyene. Yoksam Hazreti İmam Azam Ebu Hanife bizim merce taklidimiz. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife ediptir. Porhan sehresse deyiptir. Tövbe ettiğmen, tövbe etçik deyse de kabul etmen tövbesi yok. Şu da öldürmeliyiptir. Bir nefer gel akamdaşıma Porhan'ı öldürse. Bir nefer gel Porhan'ı öldürse hiç moğdu günahı yok. Bir moğdu edip bilse. Yani hükümetler var, memleketler var, kanunlar var. Biz başarmayız. Hatta yüreğimizden narahati oldu. Ya Resulallah bizden kabul et. Ey Müslüman doğallar. Vakt narahat bolyan adam şaha. Bir öy salıp verse şu şeydik günah edeninin yerine bir öy salsamıştık. Şu günah edeninin yerine bir maşin verilyen olsa. Şu günah edelliği sebeple bir mağam ya bir servet-i dünyevi gittiyen olsa. Nehmet ya bir Müslümanın zindegisi narahat bol yıkıl qaliya. Bir kıyız oğlan izdivac edivilmeye, bir erkek oğlan izdivac edivilmeye, bir tükan ravnak tafıp duran tükan yafiliya. Ne meyle geliyor ey Müslümanlar şu bilen. Biz bir zaman insanı Müslümanın üstünden geçiptir. Hazreti Süleyman'ın kanuni deyip bir ulukan padişah geçiptir. Padişah da olsa dünya ağlanmadık geçerlerden. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bilen irtibatı vardı diye. Sultan Selim Han'ın oğlu. Bir vakt Devlet Osman'ın bir ulukan kudreti vardı diye yerin yüzüne fakat men keplemeli, İslam keplemeli yerdi diye. Sultan Süleyman yaş vaktinde 20 yaşa yetmekle sultan mı oluyor? O hem kafirlara Rum taraf, İtalya tarafı namı yazmanıdır ya. Ya Müslüman olun, ya maliyat berden durun deyip. Şunu İtalya tarafı Rum'un padişahı gel akamda Sultan Süleyman'ın sefirini öldürüyor. Şunu Sultan Süleyman diye eyyuktelu sefirul İslami ve ana hay. Müslümanın, İslam'ın bir sefirini öldürüyen derhali ki men yerin yüzünde yaşap beni hükümetini yıkıyorsun ey Müslümanlar. Yerin yüzünde bir yerde eştilse Devlet Osman'ın vaktinde bir yerde eştilse bir Müslümanın kıyızının könöğünden tutuluptur. Bir hürmeti ediliptir deyse şu adamın özü değil ha. Şu kişveri büküllü hükümetini yıkardılar diye. Orzan yok sen Müslümandan himayet etmeyen edip hükümetini yıkardılar diye ey Müslümanlar. Biz öz Türkmen zamanında Türkmen sahrada yaşayıp aslında hiç sade erkimiz yok. Bir de şunu bilin ey cevallar. Biz şuna terdelikte görüyorsa in heme futbolda adam bir vakt koyuyoruz. Şuna Mesih deyip biri vardır şeytan. Yahud şu der asıl Müslümanlar. Bizim cevallarımız maşininde şun adını yazdır ya. Şunu bilin Müslüman biz gayratımız var. Hudaýyň ýanynda izzetimiz var. Yerin yüzünde de azim bolup ýaşamaly, azamatly bolup ýaşamaly. Mesih ýan bir aýmyndan önce İsrail we Filistin evveli gıble-i muslimin ýykjak bolup durlar. Biziň zenalarymyz saçyndan tutup durlar Beytül Muqaddesiň döwründe.
Arkasyna tüfeň gurnasy bilen biziň aýalla gollamyzyň arkasyna berýärler. 1 milyard 800 milyon musulman 3 bölsek 600 milyonny şoň näme wursak, zenana wursak, 600 milyonny çağa wursak, 600 milyon erken arasyna gelakamda bir zenana şeýdilipdi. Messi İsrail'e 1 milyon dolar hediye verdi diye. Fakat faaliyetini güçlendirmeden çürüyüm. Sen gelip şoň ahadan tutýan maşyny ýadyň, olahan bir gayratydyr. Seherden çürüyüm däl ýöne adyma düşüp kaýdan wazifam bitirenýdim. Ey musulmanlar, Salaheddin Eyyubi Beytul Muqaddesi fethedenne şonu giýje aýlanardy diye musulmanlaryň çadyryna. Şonu giýjeň bir wagtydyr. Emma musulmanlaryň çadyrynyň birini zikir edilip duranlar, birini Kur'an okulyp duranlar, birini tahajjud okulyp duranlar diye. Ahirde de Salaheddin Eyyubi aleyhirrahma Beytul Muqaddesi kafirlaryň elinden alan beýik ewliýa şahsiýet bir çadyryň deňesinden geçdi, ses ýok. Şeýle gözledi diye hemmesi ýaty. Düşman şu çadyrdan bize gaşyn çykyp gaýtýar diýdi. Gafil ýerden bize ýykylýas. Biz eýe bolmaly musulman dogallar. Biz öz doganymyza arka çykmasak, hem saýak arka çykmasak, onda biz zelil bolarys. Hazrat Ali bilen Hazrat Muawiýa arasynda bir wuruş bolýar. Hazrat Osman radiyallahu taala şehit bolýar. Şoň ganly basymrak almaly diye Hazrat Muawiýa Hazrat Ali diye bir miktar tahir edeyli. Men täze halife boldum, täze başlyk boldum. Men kan nökmeň, turandan kan nöküp başlady Ali diýerler diye. İkisi de ýogsam Hazrat Osmanyň kanundan çyrym. Husumete şahsy ýok. Şu taýda bir munafıklar iki fariqa, iki tarafa giretýär, iki tarafa girjeşýär, dehalet edip wuruş turmanydyr ýa. İki tarafdaky munafıklar we kan sahabalar da şehit bolýar şonu. Ehl-i sünnetin aqidasında ikisininki de makbul, ikisi Hudaý Taala'nın yanında tutulmaýar. Ýöne şu Hazrat Ali ve Hazrat Muawiýa radiyallahu taala olahon wuruş bolýar arasynda. Şu wuruş bolup duran ýagdaýlarda Rum taraftan padişahy bir däne namy berdi diye. Hazrat Muawiýa, ey Muawiýa, eşitdim Ali bilen sen araňda bir husumet bolupdyr, bir zat bolupdyr diye. Bir wuruş bolupdyr. İstesem diýipdir, men bir leşkeri iýereýin sen ýanyňa. İstesem sana kömekçi bolsun, elin kellesini getirsin, sana hediye edip bersin. Şo leşker men sana iýereýinmi diýdi diye. Şonu Hazrat Muawiýa näme diýipdir? Özü ragip bolup otýar. Ey falan kafir diýipdir. Ýallal bolarsyň diýipdir. Şu kelime gelipdir. Ýallal bolarsyň. Qasıpçık oturarsın, yoksam da men söňüsüňe bir leşkeri iýeren ki, elik sana kelläň hediye edip getirsin. Dogan-doganyň arasynda wuruş bolar da diýdi. Dogan öl oňşar diýdi, dehalet etme diýdi. İki tane dogan biz diýdi. Wuruşsak da İslam özümizi ýaraşdyrar diýdi. Sana ihtiýajymyz ýok diýdi. Dogan mazal wuruşar ýaraşar izinle diýdi. Ýöne bir zat ederin diýdi. Ýene şu pişnahady maňa bersen bir leşkeri iýeren sana garşyn elik şeyle yamallık etýän dämi? Elik sen kelläň hediye etsin diýdi. Olar üçin dogan ey musulman doganlar. Bir nefer yer satyn alardy diýe. Yer satyn alanda şoň içinden gyzal çykardy diýe. Eýesine ewurp bermäne barardy diýe. Men yer satyn alym, içindäki gyzal satyn alamak diýip. O yerin eýesi de ýok men içinde hemme zady bilen bile satdym, özüňki bolsun diýip. Hatta şu zadyň üstünde, şu hemmetiň üstünde, şu mehabbetiň üstünde datganlaşardylar diýe. Datganlaşypdyrladym. Gazi da musulman, reşfe iýmeýän, zat etmeýän, o da diýdi diýe musulman, siziň ikiňizden ne kalsyn, işte çağaňyz bolar, on gyzy bolmaly, on ogly bolmaly. Ular izdivaj eder, şoňa sermaýe bolup kalsyn diýerdi diýe. Musulmanlaryň bir zamany geçdi diýe üstünden musulmanlaryň ýaşaýan ýerinde bir gyz bolsa, bir effetli gyz, wezen ferhengi islami mizagtar eýleň. Musulmanlaryň üstünde bir zaman geçdi diýe, musulmanyň derwezesinde iki däne kakılyan madı diye. Bir olakan kakılyan, bir kişik kakılyan. Erkek bolsa olakan kakılyanı kakardı. Erkek çıkardı diye. Zenana bolsa kişik kakılyanı kakardı. Zenana çıkardı diye. Şeydip hayanı saklardılar. Musulmanlaryň bir zamanı geçti diye üstünden her kimin durmuşa çıkan bal gyzy bolsa, türkmenliň üstünden şu kanun geçipdir. Gafsynda bir çıra ýantdy diye. Oham
her kim şu giýje gafsyna çıra ýaksa belli şolayda bir durmuşy ýeten gyz bar diýip oň adyny soramardylar, oň awadarlygyny soramardylar, kimdigini soramardylar, falan ýerde bir öý baş oňa baramar diýip oşa muwaffaq da bolardylar, haýaly effetli de çykardy diýip musulmanlar. Biz azim etdik, azamatymız bady, azamatymız näme garly musulman dogallar, näme gowanmaly, näme begenmeli, toy tutup begen eýlimi, denanalymyz şeýdil tuqay musulman. Kur'an-ı Kerim'e şehidlerinden sonra Müslümanlar öldürülmeli ki olar. Hudaý Taala'nın yanında, şeriatyň yanında da zerre günahsy ýokçalar öldürmek. Aha mun näýdi Müslüman narahat bolýan ýerimiz şu da adam günah ediýär. Günah edenne Hudaý Taala örtýär. Şolary Kur'ana şeýdip dursa da ýanyna baranda meýmun bolanak da şolar. Hudaý Taala şolara da forsat berýär. Öz üýtgüm ýerligine utananak özi. Yeni libas giýýär. Enderin ummet geçen ummetler günah etse fasık olyanmıştık, mask olyanmıştık, paşlak ilan daha da tebdil olardı diye. Ama şu ümmet Peygamberimizin hürmetine şekr-i zahirisi ütgümüyor. Hazreti Mevlana näme diye? Enderin ummet nebut meskhebeden lik meskhe dil buvat ey zolfeten. Olan yürekler şeytanın yüreği olupdur. Olan yürekler ilan olupdur. Olara sen her hilde dua edenin bilen ola hidayete düşüp vermer. Çünkü Kur'an'ı bir hürmeti edenden sonra şeyle. Yana aydip bereyne Müslümanlar olar özünden utananak, şeklinin ütgemediğinden utananak, levasından utananak, hatta galbız utanaylin. Eştilip du. Şu gurrunlarda horafat der. Kıyamette yakam tutulmar yalak ayttım. Kim pul alyan adam ya porxandır ya porxana ağzına konyan adamdır. Yazyan zatlar bir rapitlat bolsa düşünüp bolmayan zat bolsa şolardır. Namahrem bilen halwet ediyen bolsa yene şolardır. Giýje waqyan bolsa yene şolardır. Pulliyan bolsa yene şolardır. Yekegelliyan bolsa yene şolardır. Könek getir diýen bolsa aks getir diýen bolsa yene şolardır. Alhasıl rahatçyk baranna şumal biziň özümizde ýazyp berýäs. Her ýerde dogamyz okulsa, müň ýyllarynda okulsa hiç kim irade edebilmeýär. Kur'an-ı Kerim'iň özü şifaý musulmanlar. Kur'an-ı Kerim kafi hemme zatda şoň içinde ba. Kella gyrsa huvallahu'llezî la ilahe illa hu'dan ta ahirine çellim. Ýazaqamda şonu kellaňa daňsaň ýa şo kella gyrýan adamyň özü okuýsa, şo taýda kellagyny aýry edip bu unwany mesal derdiň bir, dermanyň da biri musulmanlar. Munna aýdyp bereýin. Ehl-i sünnetin dininin akidasyny bileýliň. İnsan musulman evvel okuýmaly. Ehl-i sünnetin akidasyny näşe? Okuýmaly. Okuýmana başarmasa, bisawat bolsa başga bir şoňa okuýmaly. O da taflanak düzde gezip beren mal garangysyna bolsa, onu doga dakynmaly. Doga üçüncü mertebede ýaty. Evvel özüň okuýsaň täsiri bar. Başarmasa başga bir nefer sana okuýmaly. Has bolmasa okuyup da bilen başga bir de sana okuýmany ýok. Inni doga ýazmaly, gysdyrmany boýnundan täwiz ýaly. Gidin mutala edin. Täwiz inki eseri az we inki ahirki merhelede uğrun ýetirende ýazyp berilýän zat. Öňçe özüne tälim bermeli, özüň okuýmaly. Tahsinatyny aýdyp bersemeý musulmanlar Bismillahirrahmanirrahim hemmeladın dermany diýdik. Hemmeladın da ýoly diýip aýtdyk. Bira Bismillahirrahmanirrahim. Tursaň şu Bismillahirrahmanirrahim kan etmel. Bir de şunu bilin, 5 wagt namaz şu diniň sütuny hatmen bolmaly. Sen her hilli ahun getiräňde öýüňde okudanyň bilen, her hilli Kur'an-ı Kerim'i sifalanyň bilen, tesbih aýdanyň bilen namazyň geçýän bolsa, ýene sen öýüňe şeytan we seher tasarruf edebilýär. 5 wagt namaz erkek bolup gaýym bolmaly, arada gaýym bolmaly. Bir de ýan gaýtýan gurrunglem Sure-i Fatiha. İnşallah men peýişlerde de goýlar, kanallarda da goýlar, geljek heftede inşallah şeýle goýlar. Gelip bilseňiz Febiha, gelip bilmeseňiz Sima İslam kanalyň adres, peýiň adresi bardyr. Hemme dertleň dermany be surete mektup aýdylar. Ýöne bärden rahatrak açjak bolsak Sure-i Fatiha, Ayatul Kursi, Amener Rasul ta ahir, Sure-i Mübareke Yasin, Sure-i Mübareke Haşr, bir de Sure-i Mübareke İhlas kul huvallah, bir de Falak, bir de Nas, şolaň hemmesi belawy Bismillahirrahmanirrahim kana ise her hilli seherde bolsa çödiýär. Ýöne men näýdin? Jinna bir lejda bir jetda şayet bir gün okuýanda açylmadyň, şayet 2 gün okuýanda açylmadyň, ýöne men boyun alýan şiýan gaýdalam. Sure-i Fatiha, Ayatul Kursi, Amener Rasul Tahir, Yasin Şerif, ondan sonra Sure-i Mübareke Haşr, aham da başarsan Sure-i Duhan, Sure-i İhlas, Falak Nasi, zol okuyup dursa 5 wagtdan başga ha.
ibadetlerini bitirenden sonra şu zatlar zor okuyup dursa 40 güne yetmän öňküzendegisine yeter. 40 güne yetmän berekette ýaşar. Ýöne sihir bolmany bilenne messe şeytanı da kän ýerde giretýär, messe aşaga da giretýär. Gayrat edin, raýat edeýin ey musulman dogully. Ihlas edip oturduňyz. Hudaý Taala siziň din dünýäňizi abad etip maňa hormat edeňiz. Maňa hormat däl ey musulmanlar, dine hormat, kitaba hormat, Qur'an-ı Kerim'e hormat. Bişek Qur'an-ı Kerim sizden razıdır. Hudaý Taala sizden razıdır. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sizden razıdır. İnşallah kıyamette salat köfürden Qur'an-ı Kerim'in himayeti bilen, Qur'an-ı Kerim'in nuru bilen sagamanjak geçip cennette Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen berekette, hoşlukta daim yaşamak hemmeňize nasip etsin inşallah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Pirajan illahi amin. Hakkın Habibinin sevgili dostu, yemen illerinde Veysel Karani, söylemedi yalanı, yemedi haramı, yemen illerinde Veysel Karani, yemen illerinde Veysel Karani. Aşık Yunus eyde ben de varaydım, o mübarek hub cemalin göreydim. Hayalım tozuna yüzler süreydim, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Seherden kalkıp ben yola giderdim, Hakkım bin bir izni zikir ederdim. Allah Allah deyip deve güderdim, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Aşık Yunus